Sen görüp giýdiňmi ýa? Ýok, Me- Ýok, bir hili Hudaý tarapyn. O, Bege hoş geldiňiz, hemmä salam. Murat salam aleyküm. Aý şu Hudaý bir hili duýdum da şu gün aslynda Tswet bar soň meňem bir hili sary giýesim geldi. Gitdim-de e şansdyr diýdim-de üstümi değiştirip sary giýdim hä. Ýüregimiň diňe men barasyn köçede geýmedim şo birinji sapar geýip oturşym şuny. Menem şu efir üçin girdim. Aý şu biziň aramyzda bir zada energiýa bar bolamasyn. Bara çüli bereyim sana seredip ling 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 edýär. Meni görse bolan gerek sen kim? Görmeden bolanok, görse ýatýa, görmese dälireýä. Görse ýatanok, ýatyrýan görse, ýatyrýan. Eý, başaraňok-a Islam. Indi adamlaryň içinde aýtmaýyn. Me, men başaramokmy? Mhm. Başaraňok-a. Haý, gel bir surata düşeli, daway krasiw dur gel. Dur garaş açkinem geýenin. E ne açki? Daway krasiw dur bol. Tamam. Aldyňmy? Post, Aldym. Instagram post, TikTok post hemme zat etmesek bolmaýar. İyi yayınlar teşekkürler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bärde biri ýazypdyr ikiňiz ýaman gelişýäňiz söýgüli bolsanaň zat diýip. Oňa näme jogap berýäň? Bize ýam söýgüli. Uje söýgüli. İslam gowy görýän. Ýöne İslam kiçi. Sen gel sen gel. Men Malikany gowy görýän ýa göt deşik. A kimiň göti deşik däl? Hany onda jezaly başlaýas hiç kim ýok şu wagt dat bidat. Mende-de ýok 120 kişi bar ýetýär şo. O Seýidow. Gel başla. Heyecanım heyecanı yok. Yok. Bak seret saňa aýdym açdym dur diňle saňa aýdym açdym diňle. Hany? Dur. Saňa aýdym açdym. Häzir dur başlasyn şol ýere. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın hoş geldiniz. Hany? Arkadaşlar ekrana çift tıklayın cezalı PK. Şimdi şu maňa açan aýdymyň. Seret. Yanıyor içim, eriyor içim eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Oppa da spasiba. Häzir nem Häzir bara Adnan Oktar bolýansyň. Şeýdip tans oýnaýaň seret. Ne häzir diýýäň? Может быть men utýan. Nirden bilýäň? Bir de men utaýan ýagdaýymda. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar mısınız lütfen? 132 kişi. Kim Näme töbe mis? Hany barmaklaň, barmaklaň. Adam ýok şu wagt, diňe barmaklar barmazok, barmakçylar. E şu şu şuny açaýynmy? Şeýle, şeýle oturaýynmy? Ýa ýapypmy? E açsaňam ýapsaňam tapawudy ýok onuň otaýyny. Ýo seň üçin haýsy gowy mysal üçin şeýle açdym geldim şeýle. Polny açsana. Polny açaýynmy? Baş baş açarys polny. Bäşgül! Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes. Arkadaşlar Bäşgül İslam. Ha. Bir de WhatsApp'dan ugradan suratyň ýadyňdamy? O bir sapar açyp soň sahranç edip bolmaýan surat ýadyňa düşdümi? Bäş Bäşgül! Haýsy gara? Bäşgül! Arkadaşlar üç gül. Arkadaşlar 3 gül 3 gül arkadaşlar 3 gül. gül, 5 gül, 4 gül gal. Teşekkür ederim Zegna. Arkadaşlar 2 gül 2 gül 2 gül 2 gül. 2 gül 2 gül. 3 3 3 3. Keşe spasibo köp Murat. An bir açdyk. Minnetdar köp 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 şeýdiň o ýüregim agyr ugrady. Näme surat aýa näl ullak neme ekenmi? Elimiň ullakanlygymy näme? Geň galdyňmy? Näme zat? Arkadaşlar iki katı ne atarsanız iki katı. Hadi. Hiç kim yok şu an. Arkadaşlar iki katı iki katı iki katı arkadaşlar iki katı. Ne näme surat o? Şuradaydın mı? Hädir hemme düşünüp dur da näme eken? Kema spasiba. Kema kema kema. Ay biri bolmasa biri bar edin. 144 kişi ekrana çift tıklayın Näme lütfen. gol Çok gol teşekkür ederim. ýetmän şo barada. O no name. Minnetdar kop kop. Näle onuň göwnüň ýetdimi öz normal ekenmi? Bir aýdyp berdi adamlar bilesi gelýär. Hakyky basketbol diýip aýtdym ha. Näle basket. Aýtda. Arkadaşlar bir gün e, WhatsApp'ta yazıştık sen surat uğrattı. Seyretsem ayakları tüylü şoför tursa da surat uğratıp Bärem şunun ýaly dur. Yalanam diyeceksin yalanam değil. Ey bereket bar ýa-da şunu. WhatsApp'ta o bir, bir o, Ne? Sagat näçe durattım şonu aýtda. efirden son. Efil ay 2-den soň mu gije Türkmenistan saat 2-den soňdur da. Onu da kellişen ama başga ýer işe bak. Oşu boş yer öz kellemde dädir nowat men. Kimin kellesinde tin? Onun am kellesi kettet sen ikiden beter. Öz kellemde de. E bile şleýit başlady. o. Zınkaka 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 diýdir aýda de zınkaka zınkaka näme diýmek? Diyen arkadaşlar ey gül küp olsun. Zinkaka zinkak. O näme? Sen, sen kim? Ha şey ay dillo o zarra zara zara. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen? Ha bir gelir Enes bolsa gol senin el maksat. Ya näme ceza verecek dedim sen otursan. Adnan Oktar. Ha Adnan Oktar o. Zınkaka zınka kalktılar. Sağ ol aşkım senin dondurmanı yiyeyim. At dondurma. Yesem seninkini yerim. At Hani sen dondurma. bana senkiden başkasınınkini yiyecek geldiydin ya. Senkiden başka sen ay hersini öz aýratyn tagamma da. Ceza verip bilen ok. Näme üçin? Bir kan geçmedi ya. 500 geçmeli. Taşşağı yeme bir kan. Ey kelle vardı Adnan Oktar bolup hiç. Adnan Oktar. E maksat bara o e maksat şu maksatın çülü bereyin kesip kaydaymayın yerime. Şurada bir zat bari kepe yemez Maksat. Haydi. O bara 17.07. Arkan daim diyem ne mi diyem markette işleyene. Ay ona yüz verme ha. Uy şo näme diýseň etýä şo. Poka meydan o. Etýä etýä. Hmm. Ekran çıktıkla. Şo şo. Şu. Ha. Awa awa bir aýtdy bir gyz aýtdy. Sen edip gördün mü? Yo men Hudaý saklasyn. Bir gyz aýtdy ne ak çal bar diýe çal bar. Ya Huday saklap ne mi ne elbet atma Huday saklasın ne sanki gidip bir götünü ver diyen yal ettin he Huday saklasın ne? Ay bir Türkmen oglan bir de gelişecek hatlara. Sikişin Türkmen ordusu var mı? Doğru da Gırla be. oynayan İslam. Kaleşle ba her kimin öz taktikası var, her kimin öz yo. Bir dapa nitilinden gitýär, biri göni gitýär, biri sağdan Kim gitýär. ne ne diye bilem patamış men o bilem ok kim ne men görem ok sen ne gördün mü gözün bilen? Biz abi şu gön ýolun gitýäs. Olar dapa nitil hemme ýolu geçe yapyk ýoluny geçip gitýärler. Bize gerek ýok ony yapyk ýol. Uh ena. Onda maksat ne diyen niye de bilen gördün mü? Yo men o aýtjak ýa maksat näme etýäni. Özüň Ben de bir yat ya 69 yat yan mı deyip sonra sana diye. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın cezalı pek arkadaşlar neyse şaka bir yana arkadaşlar ciddiye alıyorsunuz bazı şeyleri. Vallahi evet kızacağım ya, ben o. size. O yüzden Bolýa bolýa. Bolletde dost. Men dostum ol, spesarly diýe diýip otyr. Aleyküm selam kuvvet. Arkadaşlar 168 kişi ekrana çift tıklayalım ceza vereceğiz. Ya burada iki tane gül iki, iki kelimeyle gülüyorsun. Üçüncünü artık ciddiye alıyorlar bunlar. O yüzden şakayı bırak. Boş ver. Basır ýoluna otur öyle gatap bol. Evet, bir tane geçmelim ceza çünkü elle gelen o var. O bas bas bas. Parmakla. Hem bir kan geçmesek ceza berip bilemizok. Şunu bir Adnan Oktar edeliň de bir kan geçmesek. Can yok Adnan yazsan burada yaz. Garaşa ceza bereýler. Şu wagt geldi ya gitýär häzir. Nirä gitýäň? Sen her sen goý beremok men. Bura bir küçde küç tane ceza bereýin. Ha ondan gowy bir rahatlasyn. Içim düýnkiň içini rahatladaýyn. Sen normal ceza da çeken o sen. Arkadaşlar İden demek Arsanka hoş geldin. Ha? Arkadaşlar ceza PK ekrana çift tıklayın. Ay başga bir zat etjek ber da. Bir Ne bir şey çak? Arkadaşlar ceza PK ceza ne bilmiyorum ki kendimiz belirleyeceğiz.